Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men size şu gün bir haýyş bilen ýüzlenmekçi. Bu hem Türkmenistanyň içinde bolup geçýän iň esasy wajyp meseleler barada-da hem aýdyp geçmekçi. Bu ýazgyny men iki dilde etdim, hem rus hem türkmen dilinde. Şu ýazgynyň iň soňunda iňlis dilinde bir tekst goýaryn. Şol teksti soň nähili ýazmalydygyny düşündirerin. We birnäçe bellikleri edişdirdim kagyzyň ýüzünde şu ýatdan çykmaz ýaly iň esasy aýtmaly zatlar. Biziň bilşimiz ýaly şu Hans Glüge Hans Klüge we Gebreýesus bu Halkara saglygy goraýyş guramasynyň başlygy Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow arasynda bolan gürrüňdeşlik telefon arkaly gürrüňdeşlik geçirildi. Bu Hans Klüge özüniň Twitter akkauntynda şu hakda ýazypdyr. We ol owalam biziň türkmen Türkmenistan watanymyza, halkymyza özüniň duýgudaşlygyny bildiripdi. We şu gürrüňdeşligiň dowamynda bize mälim bolşy ýaly Türkmenistanda şu wagt iň bolup geçýän möwjürýän ýagny pajygaly meselelere görä olar ýaňadan test geçirmekligi test geçirmeklige karar beripdirler. Emma biziň çak edişimize görä bu ýene-de şol halkara guramasynyň nobatdaky gurnan spektakly diýip güman edýäs. Ýöne soňky döwürde yzygiderli bu gurama garşy köp köp sanly informasiýalar peýda bolup başlady. Ýagny par almaklykda we dünýä ýüzünde şol sanda biziň watanymyzda hem Covid barada käbir anyk faktlary gizlemeklikde aýyplanyp başlady. Biziň çak edişimize görä, biziň şu Waşingtonda Halkara saglygy goraýyş guramasynyň öňünde eden çykyşymyz hem täsirini ýetirdi diýip düşünýän. Ýene bir aýtmaly zadym şol teklibi eden gyz biziň aktiwistimiz, ýaş gyz, gujur-gaýratly ýaş gyzymyz Zara şol teklibi öňe oklady, şol halkara guramasynyň öňünde-de çykyş edeliň diýdi. Bizem ony golladyk we lozunglar taýýarladyk. Şol lozunglaryň biri, ýagny iňlisçe Go back, look again. Ol näme diýmek? Ol diýmek, Türkmenistana ýene gidiň, ýene barlaň täzeden diýmek. Şular ýaly iňlis dilinde bir giden lozunglar bilen çykyş etdik. Ýarym sagat 40 minut. Men şu ýerde şol gyza şol beren teklibi üçin gaty uly minnetdarlygymy bildirýän we hem-de şol Zara meňzeş ýaş oglan-gyzlary şular ýaly aktiwnyý çykyş etmege çagyrýan. Bu elbetde şol Waşingtonyň öňünde edilen çykyş öz täsirini bildirdi diýip, täsirini ýetirdi diýip men hasap edýän. Edil şu wagt şu sebäplere görä halkara guramasy dünýä jemgyýetiniň öňünde özüniň abraýyny ýokary götermek üçin dyrjaşýar. Näme bolsa-da fakt fakt faktlygyna galýar. Halkara guramasy ýene-de bir sapar bilen Türkmenistana barmaklygy makul bilipdir we Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow muňa öz razylygyny beripdir. Men häzir şol Hans Kluganyň öz Twitter sahypasynyň skrinşatyny goýaýyn şu ýere we onuň ýazan hatyny hem görkezeýin. Siziň ähliňizem edil meniň ýaly şul guramanyň agzalarynyň işleýşinden, adalatsyzlygyndan nägile bolansyňyz diýip çak edýän. Ýöne näme-de bolsa bu biz üçin öz diri galan hossarlarymyz üçin, özümiziň garyndaşlarymyz üçin, halkymyz üçin kömek bermek üçin uly bir ýene-de şans diýip düşünýän. Şol sebäpden hem hemmäňizi men şol Twitter akkauntyna, şol Hans Kluganyň we Geýbreýsisiň Twitter akkauntyna aýagyna hat ýazmaklygy sizden haýyş edýän. Bu bu bir ullakan bir kömek biziň oturan watanymyzda oturan halkymyza uly kömek sebäbi ol olar öz-özüne kömek edip bilmeýärler. Elbetde olar iňlisçe bilýäni içinde az-azdyr. Şol sebäpli men şu ýerde size kömek etmek isleýän. Ýöne bu sapar biz hakykatdanam jemlenmeli, agzymyzy birikdirmeli. Edil bir jan bir ten ýaly bolup gaty bir aýgytly hereket etmeli. Olar mejbury ýagdaýda biziň ýazan arzalarymyzy diňlärler ýaly we ymykly ymykly bir netije çykararlar ýaly. Goý her birim her birimiz fake akkaunt açmalam bolsa Twitterden açalyň. Onuň nädip açylyşynam soňundan görkezerin men. We özüňiziň nägileligiňizi şo ýerde ýazyň, bildiriň. Bulam siziň yzyňyzda galan garyndaşlaryňyza, ene-ataňyza kömek etdigiňiz bolar. Şolaryň şolaryň janyny howp astynda, ony hemmämizem bilýäs. Şu ýazmaklyk bilen, şu zatlary ýazmaklyk bilen biz herimiz öz watanymyzda galan hossarlarymyzy halas ederis diýip düşünýän. Ýöne bu sapar biz bu şans bize ýene bir gezek berildi. Şol begendiriji waka bize ýene-de bir şol şans şol şansy sypdyrmaly däl. Köp köpçülikleýin bolup massowy biz hatlary ýazmaly. Näçe köp ýazyp bilsek şonça gowy. Hiç ýaltanmaň adamlar yzygiderli ýazyň. Her gün ýazsaňyzam bolýar, bir günde birnäçe sapar ýazsaňyzam bolýar. Şu ýerde men görkezme bir ekzemplýar boýunça iňlis dilinde tekst goýjak şu wideoň aşagynda. We bu sapar şu biziň ýazylan ýazan hatlarymyz jogapsyz galmaz diýen pikir bar mende. Bu biziň güýjümiz elbetde birlikdedir. Ýagny biz özümiz birikmeli. Bu biziň güýjümiz liderlikde däldir, birlikdedir. Şuny adamlar dogry düşüniň. Gel biziň geliň biziň özümiziň bitewi bir milletdigimizi görkezeliň, hereket edeliň. Özümiziň hak-hukuklarymyzy dünýäden talap edeliň. Bu haýyş etmeli däl-de, bu hakykatdan hem talap etmeli. Ýöne gorkmaly däl, sebäbi bundan size hiç hili zyýan ýetmez. Fake akkaunt açsaňyz bolýar. Şol fake akkauntdan ýazyberiň. Ýene aýtmaly zatlarym şol gadyrly watandaşlar, mähriban ildeşler, Şu iň bolmanda siz şu ýerde özüňiziň watanyňyzy, halkyňyzy, milletiňizi, özüňiziň dogan garyndaşlaryňyzyň nähili size gymmatdygyny, ezizdigini subut edeliň, subut ediň. Elbetde gaýra gaýra çekilip oturmaň. Biz ine şu ýerde, men ine şu ýerde taýyn size tekst berýän. Diňe göçürip şony ýazyp bilseňiz bolýar. Geliň şu ýerde hemmämiz bilelikde şu işi amala aşyralyň we sizden etjek haýyşym näçe şu aksiýany giňden ýaýradyp bilseňiz şonça-da gowy. Onda näme sag oturyň hemme öňünden ýazjak adamlaryň hemmesine men taňryýalkasyn aýdýan şu öňünden hat ýazjak adamlara. Taňryýalkasyn hawa Toýuňyzda gaýtsyn, elbetde çetde durmarsyňyz diýen tama bar mende. Bolýa, sag boluň.